akça dukanyndaky miweler gürleşýärdi. Armud töweregine şeýle bir seretdi-de "Men iň owadan miwe" diýdi. Bu sözi eşiten nar birden gahary geldi-de şeýle diýdi. "Kim aýdypmaş? Iň owadan miwämi? Hiç alma durup biler." Töweregine bakanjaklatda gyrmyzy ýaňaklaryny ýylgyrdyp "Siz şeýle pikir ediber. Iň gözel miwä men" diýdi. Bir aňyrrakda duran kiwi olara sessiz bakdy-da "Başga görünüşim belki owadan bolmaýan biler. Taamym bilen siziň hemmäňizden iň owadan men." Olar şeýle öz arasyny dagalaşdyrka dukanyň öňünden bir pişijek geçip barýardy. Miweler oňa seslenip "Pişijek, pişijek" diýdiler. Pişijegem töweregine seretdi-de sesiň dukanyň gelýärligini aňyp miweleri seredip şeýle diýdi. "Sizmi maňa seslenen?" Miweler "Hawa, pişijek, aýtsana, biziň haýsymyz iň owadan?" diýdi. Pişijek olara bakyp ýylgyrdy-da "Men sizi iýip bilmeýän ki, haýsyňyz owadanlygyny aýtaýyn." Onda miweler geňtäň galdylar. "Biz saňa lezzetimizi aýtdymyýäris? Biz saňa taamymyzy aýtdymyzo? Biz saňa haýsymyz owadan diýär?" Pişijegem olara bakdy-da şeýle diýdi. "Daş gözellik ýalançydyr. Belki hakyky gözellik içindäki gözellikdir. Şonuň üçin her bir zadyň içi bilen onuň gözelligine baha berip bolar. Men bolsa sizi iýip bilemok, onuň üçinem siziň içiňiziň nähildigini bilip bilemok" diýdi. Miweler oň jogaby bilen kanagatlanmadylar we öz aralaryna dawa etmäge dowam etdirdiler. Bu gezek käsir şeýle diýdi. "Men iň gözel miwe." Muňa beýle miweler gülüşdiler. "Ha ha ha ha! Sen miweligiňem belli däl. Sen nähilenden iň owadan miwe bolýarmyşyň. Meňem siziň ýaly taamym bar. Özümem süýji, birem düzümimde demirem bar, vitaminlerem bar. Ay, biziň hemmämiziň içimizde dürli vitaminler, dürli minerallar, dürli elementler bar. O seni bizden tapawutly eden o" diýdiler. Olar şeýle dagalaşdyrkalar dukanyň öňüne bu gezek bir gussagaç gondy. Miweler gussagaça "Ey gussagaç, gussagaç" diýip seslendiler. Gussagaç sesiň nireden gelýärligine geň aldy, bir wagtda miweler oňa ýüzlenýär. Miweler "Sizmi meni çağırdyňyz?" "Owa" diýdiler. "Gussagaç, aýtsana, biziň haýsymyz owadan?" "O nähili? Haýsymyz owadan? Soraňyza bir hili?" "Biziň haýsymyz iň owadan. Siziň hemmäňiz owadan. Beriňiz öz ýerine owadan" diýip jogap berdi.
Onda miweler yok, sen beýdip sypsak bolma. Biziň haýsymyz beýleklere görä has owadan. Sen anyk jogap berdi. Onda gussaga şeýle diýdi. Yok. Siziň tagamyňyzam, başky görnüşiňizem heriňiz öz ýerine owadan, öz ýerine süýji. Kime görä biri süýji, biri owadan, başgasyna görä o biri süýji, o biri owadan. Şonuň üçin içiňizden biriňiz saýlap, şu iň owadaňyz ýa-da şu iň süýjiňiz diýmek ýalňyş bolar. Miweler bu gedegem jogap bilen kanagatlanmadylar we öz agalaryna dawa etmege dowam etdirdiler. Bu gedek ýep gedegini apelsin aldy. O şeýle diýdi. Meniň düdümne C vitamini bar. Reňkimem ýaman owadan. Bütün miweler muňa garşy çykdylar. Sen eminni käsir ýaly özüň öjek bolmasana. Elbetde şeýledir. Ýöne bu seni bizden üýtgeşik tapawutlandyranak. Biraz soňra wagtda dukanyň eýesi söwdäger geldi. Miweler söwdägere seredip, "Ey biziň mehriban hojaýymyz, ey biziň eýämiz, sen aýtsana, biziň haýsymyz owadan?" diýdiler. Söwdäger birden geň aldy. Törene seretse, onuň dükanyna miweler gürleşýär. Ol geň almak bilen miwelere gülümsäp bakdy. Ve şeýle diýdi. Hemmäňiz meniň üçin deň owadan, deň süýji. Onda miweler ýok. Biziň içimizden birimizi iň owadanmyzy we iň süýjimizi aýtmaňyza senden haýsy edýär. Beýle bir saýlaw ýapmak mümkin näme? diýdi söwdäger. Haýsy edýär, aýtsana, diýdiler. Söwdäger, men siziň eýäňizem näme, men siziň hojaýyňyzam näme? Olar geň aldy. O nähis? Sen biz isleýäň satýaň, isleýäň zıňýaň, isleýäň goýýaň, o nähileyämizden? Elbetde ýaňyzdan. Men size diňe öz dükanyma satyp bilýär. Ýöne ol men siziň eýäňizdiňi aňlatmaýar. Ve ýylgyryp sözüne şeýle dowam etdi. Sereden. Siziň eýäňiz men makadet pikir etýän. Ýöne siziň miwe bolup ýetişmeňizde, siziň ösmeňizde, siziň bişmeňizde men hiç ýyly rolum ýok. Siz haçanna taýin bolandan soň daýhallar ýynap getirip maňa satarlaryndan soň men sizi owadalyp ýerli ýerine goýup satýan diňe. Bolany ýöne ählimiziň siziňem, biziňem, ählimiziňem eýämiz, ýeketek ýaradanmyz Allah Taala diýdi. Miweler geň almak bilen dinleýärler. Söwdäger sözüne şeýle dowam etdi. Beýik ýaradan özüniň ilmi bilen
güç kuwaty bilen, merhemet, mehri bilen biziň daşky görnüşlerimizi we içki gözelliklerimizi hersini öz boluşly edip ýaradypdyr. We daşky görnüşlerimizin we içki taamlarymyzyň tapawutlygy bilen herimiz öz ýerimizde iň owadan we iň süýji. Adamlarym, haýwanlarym, jansyz zatlarym hemmesi şeýle. We elbetde siz miwelerim şonuň ýaly. Heriňiz öz ýeriňizde owadan. Hiç kim daşky görnüşini ýa-da içki boluşuny beýik ýaradyjy bilen kontrakt baglap öňünden gürleşik geçirip saýlaw bilen bolmanda. Beýik ýaradan öz ulmy bilen we öz islegi bilen bizi ýaratdy, bar etdi. Miweler Zöwdaryň bu akylly we paýhasly sözüni diňläp oňa şeýle diýdiler. Bizi boş ýer biri-birimiz bilen dawa etmeklikden halas etdiň we biziň gözümizi açdyň. Köp sag bol. Inni biz näme üçin herimiz aýratyn, hemmämiz başga-başgalygymyza düşündik we hiç öz aramyzda dawa etmekligiň manysynyň ýoklugyna düşündik. Sövdägar özüne dogry düşünenlikler üçin sag bolsyn aýdyp, miweleri arassalap, owadallap, yerli-ýerine goýmaga başlady. Miweler inne has owadan has batly görünýärdi. Inne olar özlerini däl, öz beýik ýaradyjyny ýatlatmak üçin özüni güjemleýärdi.